Eý ýaş oglanlar! Eý hajy dädeler! Zamanlar geçipdir-ha bizden öňünçä. Kowumlar geçipdir. Şolaň içinde-de guldur barmyş, zora daýanýan barmyş, günäň yzynda gezýän barmyş. Haram zat içýän we haramyň yzynda gezýän barmyş. Şolaň içinde-de arassa gowy adamlar barmyş. Eý biz ýaly adamlar müşrikler. Kowumlar geçipdir. Adamlar geçipdir. Gowsy-da barmyş, bideregi-de barmyş. Hemmelerde ýeriň ýüzünde nam-u-nyşanlar galmady. Gowy bolsa gowulyk bilen galdy we tanylmaýan-da kän. Bir birniçe mübärek kitaplar bar, şolaň içinde näme diýýär? Al-asfiýa al-ahfiýa diýýär. Bir Hudaýyň dostlary, olary hiç kim tanymadylar. Olar ýeriň ýüzünde Hudaýyň dostlary bolup geçdiler, olar ölüp gitdiler. Al-asfiýa al-ahfiýa. Bir Hudaýyň dostlary geçdi, şo dünýeden geçenden soňram bildiler Allaň dostumyşdikdigini. Ýörite o barada kitaplar ýazypdyrlar. Allaň dostlary. Ýene bir gaýtar aýdaýyn, Al-asfiýaul ahfiýa. Bir derman-derman ummata doga etýän adamlar, olary hiç kim tanymandyr. Allaň dostudygyny. Hudaýyň dostudygyny hiç kim tanyman. Alymdan, amdan. Ymamdan, azançydan, ders berýänden, ders bermeýänden hiç kim tanymandyr. Öwlüýä bolup geçipdirler. Allahy Züljelalyň dostumyşdyklar. We bir toparlarda günäkär bolup geçipdirler. Kimi Hakdan gorkup, reňgi saralyp, kimi Hakdan gorkup, reňgi saralyp, kimi dünýä kowup, ýüwrüp, ýelip, kimi ýüz hasratda, kimisi gülüp, kimi gözde ýaşyn seçip baradyr diýýär. Aý Magtymguly şan ajap aýdýa. Kimi Hakdan gorkup reňgi saralyp, Kimi dünýä kowup ýüwrüp ýelip, Kimi ýüz hasratda, kimisi gülüp, Kimi gözde ýaşyn seçip baradyr. Ýene bir bar okaýaýyn-da. Kimi Hakdan gorkup reňgi saralyp, Bir toparly Hudaýdan günä iş edende, Eý jan Hudaý men ýalňyşdym diýip öz-özi aldyraýa, tüýs musulman-da şol. Kimi dünýä kowup ýüwrüp-ýelip, Çi dünýäm bolsa bolýa diýip, ýortyp gezip bär diýipdir. Olar-da geçip gitdi. Kimi ýüz hasratda, kimisi gülüp, bir toparla zol ah, wah, ah, wah bilen narahat, bir toparda mydam lakgyllap dur, kimisi gözde ýaşyny seçip baradyr. Bir toparla-da gözüniň ýaşyny seçip barýar. Hemmesi-de geçdi gitdiler. Hem un gowusydyr, adam günäň yzynda gezmesin. Hem un gowusydyr, adam geçenlerden ders alsyn. Allah Züljelal Kurany Kerimde Ýasin Şerif, Ýasin Şerif diýip mydam eşidýärdik. Mydam manalaryndan ýa özüniň fazylatyndan musulman adam eşidýär-de Tebärek oky, Ýasin Şerif oky diýip, gözde otuzlanjy aýada golaý geçeli kyssady, hekaýady. Ýagny ynsan gerek geçenlerden ders almaly. Geçenlerden ders almaly. Gowusy bideregi geçipdir. Pygamberleri öldüren adamlar geçipdir. Yz ýandan olar-da barýar-da. We bir ders almaly zadyň biri-de ynsanyň zeifdigi. Asli ders almaly zat işte öwde. Ynsanyň ejizligi. Näme hem ejiz bolanda? Ynsan ejizligini bilip Allaň huzurynda dursun. Ynsan ejizligini bilip Allaň buýrugyndan çykmasyn. Ynsan özüniň ejizligini bilip Hudaýyň dininiň beraberine guldurlyk etmesin, ýagny kän keplemesin bija. Hudaýyň dininiň beraberine edep raýat etsin. Janym sag, keýfim kök, pulum kän diýip, biderek kepleri agzyna alagamasyn. Agzyna biderek kep alanlar geçipdir. Agzyna gowy kep alanlar-da geçipdir. We asly ahyrky ders indi. Muň üstünde bireme gürrüň edeýliň. Şi ýaňky bende bar öldürildi. Obasynyň adamlaryny, kowmuny dine çagyranda öldürildi. Biziň wezipemiz näjre şi milletiň beraberine. Bazarda ýa tükanyňa bir zenana ýa bir erkek gelýär, din raýat etmeýär. Aýa wezipemizmi şolara sen bir gezip berşiň-ä bolmaýar diýmek. Ýa aslan mesjidiň içinde. Bir jemaatyň biri namaz okyýa, bilýä ýanyndaky namaz okyp duran ýalňyşýa, iştiba edýä. Şoňa aýtmak wezipemiz nähili biziň? We şijirek din merasymyna gelýänler-de bar, Ýürekleri ýanýa. Kän jowan oglanlar ahunjanlara sataşýa, biz näme edeýli, elimizden näme gelýär diýip. Ýa mesjidiň içinde, ýa ymam barada, ýa azançy barada, ýa her ýagdaýlarda. Indi geleýliň muny Hazreti Nebiýi Ekrem Muhammet Mustafa aleýhissalatu wessalamyň derman irşadyndan istifade edeýliň. Gale sallallahu aleýhi wesellem. Itemirû bil-ma'rufi we tenâhew anil-münker. Hattâ izâ ra'eýte şuhhan mutâ'an, bir, we hewen muttaba'an, iki, we dünýä mu'serah, üç, we i'jâbe kulli zî ra'yin bi ra'yihi, dört, fe'aleyke nefsek. Pygamberimiz aleýhissalâtu wesselam ýaňky soragyň jogabyny aýdypdyr. Eý musulman! Bir adam görseň, şonda daşynyň çemesinden bilýäň höwre bahyl-la. Ýagny, mäkäm bahyl, sen şoňa namazyň dogrula diýseň, mäkäm kyn görjek-de, bahylçylygyndan göterip biljek däl-le. Mäkäm bahyl bolsa, Golaýyna ugruna habar atyp ýörme diýipdir. Aýtmanyň men günäkär bolmaýan diýipdir. We hewen muttabaan. Pakat kellesiniň yzyna düşýär. Kuran pygamber maňa agzama diýjek bolyp duda. Şo jüredigini bilseň emr maruf nehi münker etmäniň men günäkär bolmaýan. Dört zat bolsa diýipdir. Üçülenjisi we dünýä mu'sara. Men dünýäm bolsa bolýa ahyret bilen işim ýok diýjek bolyp duda. Emr maruf nehi münker oňa etmeseň günäkär bolmaýaň. Dördülenjiside i'jabe kulli zi ra'yin bi ra'yihi özüm bilýän maňa zat öwretjek bolma diýjek bolyp duda. Oňa zat aýtmanyň men işgäli ýok. Hala mesjitde bolsun, hala jemaatda bolsun, hala bazarda bolsun, hala edarajatda bolsun, her ýerde bolsun. Çün bu adamlara sen emir maruf nehi münker etseň baý ýaňky zatlara, oň agzyndan bir biderek zatlar çykjak, öňküden beter dinin haraplajakda. Şaýat Hudaý pygambere dille girsin. Biz bu adamlara onda näme etmeli onda jamäň içinde? Başarsaňa ugrun tapyp aýtmaly. Ugrun tapyp bilmeseň pygamberimiz aýdypdyr, Fe aleyke nefsek, özüňe gaýym bol ýöne, oňa zat aýtjak bolma diýipdir. Ýene ýüregiň ýansa, ugrun tapyp aýt. Imanyny önçäk gudrat berjek bol, başarmasaň şy aýdylýan zatlardan bir eşitdir. Bir wagt etseň şu gürrüňi bir eşit diý. Pygambarymyzyň ýaşaýşyndan eşitdir, Ýasin şerifiň manasyndan eşitdir. Aý men bilmeýän, men hulasa aýtjak men diýip aýtma. Hulasa aýtjak men diýip aýdyp, işi öňküden beter haraplama. Gaýta aýdaýyn. Men bilmeýän, tutsa tutsun, tutmasa tutmasyn diýip aýtjak diýip, işi öňküden beter haraplama. Häzir tarapyň imany nä hatda? Özüm bilýänlerdenmi? Ýa kefiň gulak asajakmy? Aýt, şem öz tüweleme kefiňä gulak asjak, ýöne öz ýoldaşyna allanyp bädat diýseň onda aýt. Ýöne çem däl bir aýtyp boljak dälmiň, golaýyndan baryp boljak däldir diýip ýüregiňe düşse, ine pygambarymyzyň irşady şi. Aýtma, ýöne şo durşuna aýtsaň, şaýat din, diýanat, Kuran, Hudaý pygambere bir zat diýsin, öňküden beter dinini haraplasyn. Ine pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň terbiýe etişi. Emma kabul eder diýip umydyň bar bolsa, aýt her kim bolsun, ine bi asl wezife. Sözüň kabul edar diýip çem görýän bolsaň onda aýt. Ýaňky Ýasin şerifdäki adam pahyr öz kowmy sözüni tutarlymyka diýip gelip jan çekipdir-da. We jaa min aksal medineti rajulun yas'a kale ya kowmi ittebi'ul murselin Aňyrdan gelip aýdypdyr, Jan kowmum diýipdir, şular pygambar diýipdir, biz muň yzyna düşeýliň diýipdir. Pahyr kowmy kabul edermika diýipdir. Kabul edermika diýseň aýt her kim bolsun tarap. Çemin tapda aýt. Bu barada bir. Mäkäm bir mysal aýdyp bereýin, şu durşy manadan doly-da, gadyryny bilen adama. Hazreti Imam Mälik razyýallahu taala anh Ähli sünnetiň dört mezhep başynyň biri. Imam Mälik Medine-i Münewwerede bolýanmyş. Medine-i Münewwerede mollalara ders aýtýanmyş. Mübarek Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň hadyslaryny, hadys şeriflerini aýdyp berýänmiş. Imam Ebu Hanifeden on bäş ýaş kiçimiş. Efrigaýla köplerçe maliki mezhepdir. Şi Imam Mälike taklid etýärler, biziň mezhep başymyz diýýärler, biz mezhep başymyz Imam Ebu Hanife diýişimiz ýaly. Hak ymamlar da bular. Imam Mälikiň zamanynda Medine-i Münewweräge haj etmäge gelende, şo zamanda Emirül Müminin bolan, musulmanlaryň üstünden gözleýän bolan, sadaja hemme kişi düşüner ýaly, çagalar-da düşüner ýaly aýtsak, şo zaman patyşa syýamaly bolýar-da. Harun Reşit gelipdir. Indi tarapy musulmanlaryň üstünden gözleýän adam. Ýene-de aýdýan, çagalar-da eşitse düşüner ýaly, şo zamanyň patyşasy gelipdir-de. Medine-i Münewweräge. Wejjehe ila Malik razyýallahu taala anh rajulan we gale lehu, Kul lehu ihmil li el-kitabellezî sannefte. Imam Mälik-de bir kitap ýazypdyr şo zamanda, Pygamberimiziň mübärek sözlerini ýygnapdyr. Oňa Muwatta diýýärler. Pygamberimiziň mübärek hadyslaryny ýygnap bir kitap düzüpdir. Arakda-da eşdilipdir. Oňam bir Harun Reşit-de bu patyşa adamyny eşidipdir. Medinede bir alym adam bar, Pygamberiň sözlerini ýygnapdyr diýip. Oňam Medine-i Münewweräge gelende bir adam ýollapdyr, Bar diýipdir, Ymam Mäliki tap, şoňa-da aýt diýipdir, düzen kitabyny alyp gelsin meň ýanyma we meň ýanymda birniçe şondan okap bersin diýipdir. Fewejede min zalik Malik wagtamma we kale lirrajul Aqri'hu es-salam we kul lehu el-ilmu yuzar we la yazur we innel ilme yu'ta we la ya'ti. Ymam Mälike görä narahat bolupdyr muňa. Çün pygamberymyzdan bäri heniz eşitmändir, bir alym adam kitabyny göterip, bir patyşaň gapysyna baryp gürrüň bersin. Oň özi gelmeli alymyň ýanyna diýip heniz eşitmändir oň gapysyna barmalydygy. Ylmy süýremeli otak gaşyn, ylmy kiçeltmeli oň gapysyna gaşyn. Hewre narahat bolupdyr Ymam Mälik. Ýöne bilýänmiş tarap kefi gulagaşjak adam. Oňam aradäki gelen adam aýdypdyr, Harun Reşit, Emirül Müminin patyşa saňa gel diýýär, eý Ymam Mälik, kitabyňda Alla gel diýdi diýipdir. Ymam Mälik gaty narahat bolupdyr. Salam aýt men tarapdan diýipdir. Şo Harun Reşit patyşaga şo musulmanlaryň üstünden gözleýäne aýt diýipdir. Bilmeýärmi diýipdir, ylmyň üstüne zyýarata gelmeli. Ylym seň zyýaratyňa gelmeli däldigini bilmeýärmi şol adam diýipdir. Haky kabul etjegiňi bilseň aýt. Kim bolsa. Ylmyň üstüne gelmelidigini bilmeýärmi diýipdir. Indi ylym oň üstüne barsynmy diýipdir. Din ylmy. Oňam ýaňky adam öwrülip barypdyr. Harun Reşidiň töweregi adamdan doly. Ymam Mälik şeý diýip aýtdy diýipdir. Oňam aýdypdyr bärki adam ol Harun Reşidiň wezir-wekillerinden Bu gürrüň-ä diýipdir, dünýe eşder diýipdir. Medinede bir alym adama sen adam iberdiň, o-da gelmedi diýerle diýipdir. Azim aleýh, zora sal gelsin diýipdir. Azim aleýh, zora sal gelsin diýipdir. Bir ahun gelmeýär diýipdir, muny dünýe eşitse saňa aýyp bolar diýipdir. Oňa çenli Ymam Mälik girip gelipdir özi. Ýöne elinde ol mübärek kitap ýokmuş. Fe-izâ bi-Mâlik razyýallahu teâlâ anh kad dehale feselleme ve leýse ma'ahu kitâb. Esselamu aleýkum ýa emiral mu'minin diýip giripdir, elinde kitaby ýokmuş. Aham Imam Mälik dört jümle kef aýdypdyr. Ýa Amiral Mu'minin! Innallaha Taala ba'asa ileýna Muhammeden sallallahu aleýhi we sellem we amara bi ta'atihi we ittiba'i sünnetihi we an nar'ahu hayyan we meýta. Eý patyşa diýipdir. Eý musulmanlaryň üstünden gözleýän diýipdir. Beýik Allah Taala bize Muhammet pygamberi iberdi aleýhissalatu wessalam. We Hudaý bize emretdi, şoň diýenini ediň we sünnetiniň yzyna düşüň we şo pygamber dünýede baka we dünýeden ötenden soň edebini saklaň diýdi diýipdir. Bula bir jümle boldy. Ikilenji, Ve kad ja'aleke fi hadal mawdi' fela tekun awwala men zayya'al ilme feyuzayyi'aka Allahu azze ve celle. Ikilenji jümle, Eý patyşa diýipdir, Eý musulmanlaryň üstünden gözleýän! Seni Hudaý şu derejede goýdy, wezipäň din ylmyna yhtyram goýmaly. Eger din ylmyna yhtyram goýmasaň, Hudaý seni zelil eder diýipdir. Mäkäm ýadyňda bolsun diýipdir. Üçülenji jümle, dört jümle aýdypdyr-da. Wallahi, lekad ra'aýtu men leýse huwe fi hasabike we la nesebike, yu'izzu hazal ilme we yujilluhu we yuwakkiru hamalatehu. Eý patyşa diýipdir, men bir adamlary görýän diýipdir. Sençe däl diýipdir. Ne patyşalygy bar, ne ata-babasy arap diýipdir. Bir ýerden tutulan gapylan adamlar bar diýipdir. Din ylmyna hormat goýýarlar diýipdir. Sylaýarlar diýipdir. Din göterýänleri-de sylaýarlar diýipdir. Senden ejiz kärgär adamlary gördüm diýipdir. Fe ente ahra en tujille hazal ilme. Saňa-da mäkäm gelişýändir diýipdir. Dine, ylma hormat goý diýipdir. Kitabyňy getir meň gafymda aýt diýýän kefiň näme seň diýipdir. Kitabyňy getir meň gafymda pygambaryň derman hadysyny aýt diýýän kefiň näme seň diýipdir. Kitabyňy getir meň gafymda geldi ylym aýt diýýän kefiň näme seň diýipdir. Şüdür öwrüläberipdir, öwrüläberipdir, Harun Reşit aglamaga oturypdyr. Felem ýezel ýuaddid aleýh hatta beka. Öwrüläp-öwrüläp aýdyberipdir, Harun Reşidom aglaman oturypdyr. Bu gürrüňiň yzleri-de bar, şu gürrüňiň öz yzy bar-ha. Ony bir başga bir pursatda ýene yzyny aýdaryn ohm. Ine muňa diýýärler, Emme tarap haky gabul etjegini bilseň, mäkäm Allah üçin aýtmaly-la. Aýdylmaň ýoly diýýärler şi. Düşünjek formasyna çemin bilip aýtmak diýýärler şi. Tarap kabul etjegini bilseň-ä aýtmaly. Aý, dostlugymyz, aý bir zadymyz menden kyn göräýmesin diýip kabul etjegini bilýäň-ha. Ýöne kyn göräýmesin diýip ýöne aýtman galsa o günäkär bolar. Ýöne aý ýaňky şertleri bitenak, bula öz kellesi bilen ýa aýtsaň öňküden beter zaýalajak diýseň, onda çem aralamaly. Onda çemini tapmaly. Howlukmanjyk bir ýerjiginden baryp ony dine gaşyn çagyrmaly, emri maruf neýi münker etmeli. Hemin tury zollatyn barakana aýtsaň o-da zaýlasa onda biderek bolar. Allah Taala ýaşaýşyňyzy iman baýlygyndan doly etsin. Allahy Züljelal maksat myratlaryňyza ýetirsin. Din ylmyny şeýtdirip sylap gelipsiňiz, Allah siziň dünýe ahyr yzzetiňizi artdyrsyn. Bir Alham üç Kulhuwallah okaýlyň, ötenleň ruhuna bagş edip il-gün watanymyza doga eders, indiki hepde ýene Ýasin şerifiň yzyny alyp gideris inşaallah.